Jaýlary ýaratmak paslyn golaýlamagy Aşgabatda we beýleki şäherlerde ýaşaýyş jaýlarynyň infrastrukturasyndaky kemçilikleri ýene bir gedek göze çykardy. Ýurdun dürli kunjaklarynda awatlaýyş işleri alınıp barylýar. Käbir ýagdaýlarda döwlet turbalar gyssagly çalşylýar. Azatlyň habarçylary Aşgabatdaky we Türkmenbaşydaky ýagdaý barada maglumat berýärler. Şuňlar Aşgabatyň dürli ýerlerinde turbalary çalışmak işlerini geçirýän jemaat gulluklarının işgärlerini görmek bolýar. Ýyladyş mewsüminiň golaýlamagy bilen ýaşaýyş jaýlarynyň könelen infrastrukturasyna agram artýar we bar bolan kemçilikler ýüze çykýar. Aşy könelen postu turbanyň bölekleri çalşyryldy. Ol eleme deşik bolup ondan bir näçe günnäp asfaltyň üstüne suw syzyp çykdy. Bardady bir günüň içine çalt oňordular, turbalary gömdiler we asfalty depip tekildiler. Çalasynyk bilen ustatlyk bilen ýerine getirdiler. Ýöne onu täze turbalar bilen däldi. Köni postan turbalar bilen çalışdylar. Dip habarçymyz özüniň gören bejeriş işleriniň biri barada 18-nji oktýabrda gurrun berdi. Paýtaktly hünärmenleriň sözlerine görä mesele tutuş ulgamyň çüýremegidir. Ony bölekleýinde elde eýtem tutuşlygyna çalışmaly diýip bilermenler aýdýarlar. Bu diňe bir köne jaýlarda däl, täze jaýlarda hem ýagdaý şeýleşilsände parahat ýedide we newit gaz pudagyna degişli ýaşaýyş jaýlarynda olar gurulanda we awatlananda köplenç täze däl köne turbalar bilen çalışyldy diýip anonim gürleşen bilermen aýdýar. 2007-nji ýylda parahat etrapçalarynda we beýleki ýerlerde gowy metal turbalary tas mejburluk bilen plasmasa turbalary çalışylanda we ýaşaýjylardan täze turbalar üçin pul talap edenlerinde sistemada suw aýlanyşyna deper ýetirilipdi. Şonuň üçin köp jaýlarda ýyladyş kadaly işlemede. Şonuň üçin gyşda köp öýde üçekdäki turbalardan suw akyp çykdy. Dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatly söhbetdeş aýtdy. Kwartiralarda ýyladyş batareýalarynyň ýoklugy ýene aýratyn bir mesele bolup durýar. Ýaşaýjylaryň köpüsiniň öýlerinde batareýa ýok, diňe esasy turbalar galypdyr. Kwartiralaryň köpüsinde ýyladyş ýok, turbalar çalşylanda radiatorlar hem aýrylypdy we ýaşaýjylaryň köpüsi ýyladyş sistemasynyň peýdasyz bolan üçin radiator gurmandylar. Emma onsuzam işlemeýän ýyladyş hyzmaty üçin olardan tölew talap edilýär. Hut şu maksat bilen kommunal hyzmatlar üçin töleglerini ýyladyş üçin tölew hem goşdular. Dip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy aýdýar. Aşgabatyň ýaşaýjylary batareýalaryň köplenç işlemeýänligini, turbalaryň dykylýanlygyny, ýarylyp posly we hapa suwlaryň jaýlara joşýanlygyny gurrun berýärler. Köp adam sanyň çykan turbalary täze we köplenç pethilli plasmasa turbalary bilen çalışýar. Köpüsinde gymmat bahaly çoýun turbalary satyn almak üçin serişde ýok. Döwlet medeniýetiniň habarlarynda ýurtda gyş paslynyň ýyladyş mewsüminde jemgyýetçilik hyzmatlarynyň üznüksiz işlemegini mümkin etmek üçin çäreleriň görülýänligi aýdylýar. Türkmenistanda ýyladyş mewsümi adatça oktýabr aýynyň ortalarynda başlanýar. Muňa garamazdan Türkmenbaşyda ýyladyş mewsümine taýanlyk göze ilmeýär. Azatlyň yerli habarçysynyň sözlerine görä öňkü ýyllardan tapawutlykda ýaşaýyş jaýlary, mekdepler, çağlar baglary we beýleki döwlet edaralary üçin ýyladyş ulgamy entek taýyn bolmandyr. 18-nji oktýabr bolsa-da döwlet edaralaryna ýyladyş ýok. Ýaşaýyş jaýlary ýyladyş ulgamy entek taýynlal. 1, 3, 4, 5, 8, 16, 28-nji çağlar baglaryna ýyladyş ýok. Çağlar esasany mertirlerine üşeýär. Mektep otoglaryna da sowuk näçak okuwçylar kän. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Howanyň temperaturasy kem-kemden peselýär. Soň günlerde Türkmenbaşyda ýerden gündiňe 6-10 gradusy çenli gydýar. Ýaşaýyş jaýlarynda da sowuk. Yerli ýaşaýjylar öýlerini ýylatmak üçin aşhanalarynyň nahar bişirilýän gaz gözeneklerini işledýärler. Köp adam jaýlaryny ýylatmak üçin gaz peşlerini açýar. Bu sebäpli betbagçylyklar ýygy-ýygydan bolýar. Diňe bir hepdäniň içinde azyndan 4 tany ownuq ýangyn hasap alyndy diýip Azatlyň habarçysy yerli ýangyn söndürüjileriniň sözlerine salgylanyp habar berýär. Şol ýangynlaryň biri hususan da Şagadam köçesindäki 10-njy jaýda we Azady köçesindäki 5-nji jaýda bolupdyr. Ýangyn söndürüjileriniň bellemegine görä, bu wakanyň hemmeti ýaşaýjylaryň jaý ýylatmak üçin gaz gözeneklerini işletmegi, şol sanda şeýdip eşikleri guratmagy sebäpli ýüze çykypdyr. Bu aralykda şäheriň ýyladyş ulgamlarynyň işgärleriniň sözlerine görä, olara ýyladyş mewsümini başlamak barada buyruk entek berilmändir.